Bul dünýede adam ekenbiz, sowap iş kılat ekenbiz, anan günöde kılıp alat ekenbiz. Birok bizden musulmançylyk sypatybız uşunday boluşa gerek. Bir sowap iş kıla turgan bolsak sözsüz unutup salady. Bir meçit salıp, çoğun bir meçit Kuday buyurup salıp koysak da oşa meçit salganybızdy da unutup koýalım. Ata-enege kılgan jakşylygybızdy, bir tuganga kılgandy, koşuna golongo kılgandy, el üçün kılgandy, elge bir nerselerdi salıp bergenibizdi, bergen sadakabızdy, okugan namazlarybızdy bardygyny unutup koýaly. Bul unutup koyуу özünçe sowap eken bul. Sowapty işlerdi unutup salуу özünçe bir ebegeysiz sowap bolat. Günөө kılıp ala turgan bolsa oşonu hiç wagtda unutpaýly. Bir kıpınday günөө kılsaň dagy oşo jüregiňdi ezip, oşo dünýeden ötüp ketkençe jüregiňdi ezip oşoga toba kılıp jürüp ölsäň, Hudaýym oşonda darajaň göterilet eken. Ilgeri bir alim şunday özü takwa adam, şu dünýeden ötüp ölüm töşeginde jatyp kaldy. Adatda biz şunday ölüm töşegine jatyp kalganda daýyma atamdyn janyny alyp baryp koýgula, je yenemdin janyny alyp baryp koýgula dep osiyat kılat adamdın köpçülüğü. Birok al adam aytkan eken, ey meni ata-enemdin janyna alyp barbagılaçy, yenemdin janyna koýbagılaçy degen eken. Emne boldu degende, men ömrümde hiç kimge aýtpagan bir günөө kılıp aldym elem. Eger oşo geçirilbey kala turgan bolsa, oşonun azabyn görüp atkanda enemdin janynda görböýün, enemdi sızdatpaýyn dep atam degen eken. Mundan ala turgan үлgü, urmatly bir tugandar, ar bir kılgan işibizge jaman işleribizge ökünüp, jakşy işleribizdi unuta bilelik.